Rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innel hamdalillah. Nahmaduhu we nesta'inuhu we nestagfiruhu we nestahdih. Na'udhu billahi min şururi anfusina we min seyyiati a'malina. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne seyyidena Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem abduhu ve rasuluh. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha ve kulu kavlen sedida. Yuslih lekum a'malakum ve yagfir lekum zunubakum. Ve men yuti'illaha ve rasulehu fekad faze fevzen azima. Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Teala taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy mübärek aýda tutýan arazalaryňyzy, ruzalaryňyzy, Okaýan hatymlaňyz, tarawihlaňyzy öz hakyňyzda, içerileňiziň hakynda, ötenleň hakynda, gezip ýörenleň hakynda edýän haýyr-dogalaryňyzy Beýik Alla lutfu-keremi bilen kabul etsin. Ah, eline ak miwejigini alyp, oguljygyny gujagyna alyp, bimarystanlarda, bazarlarda ýa başga şäherlerde maryz halda bolup, onda-da agzym açmaly wagt bolupdyr diýip ýortup beren ýerinde daruhanalaryň arasynda suwjazyny owutlap, agzyny açyp berenlere we araza tutup berenlere Beýik Allah kuwwat bersin. Allah Tagala hemmeleriniň muşkillerini aňsat edip, ýüreklerini giň edip, derejat bersin. Imanly musulman doganlar, Magtymguly şan aýdýar, Owwal aman, ahyr iman istärem diýer. Amanlyk, emniýet, köne türkmeniň aýtýan zady, ýurt parahat bolsun, watan emniýet bolawersin diýip, ýaşuly türkmeniň edýän dogasydyr. Bu mübärek gijelerde Alladan gol göterip diläýliň, eziz watanymyzda emniýet, amanlyk ýöräp, parahatçylyk ýöräp, parahatçylyk öz işiňe ýetişmek, aýat toýuň ýöräp durmak, Çörek suwuň ýöräp durmak. Hudaý saklasyn yzyr-byzyrlykdan, Bir gün dogan ýok, bir gün däde ýok, Wur-höwür, gaçha-gaçlykdan Allah hemmämizi saklasyn we mähfuz etsin. Inşa Allah öwde Idi Saidi Fitr bar. Dogan-garyndaş, hemsaýa, mähelle biri-biriňize inşallah baryp duruň. Bir günüň içinde, iki günüň içinde, üç günüň içinde hemişeki ýaly biz inşallah üç günde öz öýümizde oturýas. Hemmäňizde wagtyňyz, pursatyňyz bolsa-da çagyrýan sadaja saçagymyzyň başyna. Biri-biriňize baryp, Araz aýdyň mübärek bolsun, ybadatlaň kabul bolsun diýip aýdyň, mähebbet artar, mähebbet artsa iman artar, iman artsa Allah hemmämize jennet berer. Mübärek tefsir jelesämizde öten ýylda tomus tätil edipdik ussatlaň maslahaty bilen hem howa gyzgyn bolýa hem gije gysga bolýa sagat on ýarymda tefsir başlamaly bolýa. On bir ýarym on ikide tamam bolup öýümize barýançäk bir ýarym iki bolýar ertir namaza-da ýetişmeýäs diýip Bir toparlaň öýleri gözleşip durýa, sagat bir ýarym ikä çeli, oňam öten ýyl tir murdat ma iki aýy tätil edipdik. Il-günüň maslahaty, bähbidi şonuň içindedir diýip inşallah. We bi ýylda şeýle. Başga elhamdülillah hiç uzr muşkilimiz ýok. Emniýet nygmatyň eteginde hiç muşkil ýok, pakat şol gyzgyn howa we gije gysgalygy. we gije ikide öýe baryp ertir namazynda ýatyp galýas diýýärler. Şonuň hatyrasyna Äwweli şähriwer döwregi mübärek gurbanlyk bolýar. Inşallah nühümi şähriwerden meýlek ýene mübärek tefsiriň yzyny alyp gideris. Emma geleýliň inşallah on bäş dagyga meň wagtym bar. Ýedi weli eşdensiňiz Ashaby Kehf ýedi welidi. Her gaýsyndan çirim, her gaýsynyň hormatyna bir hakyl aýdaýyn, gadyryn bil, ýedi hakyl. Eý, türkmen ýaş oglan! Mana gadyryn bil aýdylýan zady. Altyn menen ýazyp goýmaly hakyllardan. Din hakly, dünýä hakly, azatlyk hakly. Ýüzlerçe, belki müňlerçe gelin-gyz we erkekleň gülkülerini we aglamalaryny eşidip-de, bir ýylyň içinde ýatdaş edip goýdum şulary. On bäş-ýigrimi hakyl bolupdy, şolaň içinden-de saýlap, saňa sowgat edip bereýin, türkmen doganyňdan täwil al, mana mäkämde bekläp goý. Deslapkysy her gaýsy iki dagyga, üç dagyga-da bolsa on bäş dagyga-da bolýar. Bu zamanda biliň guşap ybadat edip bolmajaga belli boldy. Muny hemmämiz bilýäs, kefimiz owadallap ýörmeli däl. Oňam birniçe zatlary bar, zähmeti az, sogaby kän, päk dinimizde şo zatlar bar, şoňa gaýym dur. Zähmeti az, sogaby kän. Şoňa gaýym dur. Biri Amener-Rasuly okymak iki aýat. Iki mübärek aýat. Sure-i Bakaraň ahyrky iki aýady. Gün ýaşandan soňram okysaň-da, agşam namazdan soňram okysaň-da, ýassy namazdan soňram okysaň, öýüňde okysaň-da, ýatmakaň şoň hulasa okymaly. Daň atýança nefil namaz okýanyň sogaby bar, mübärek pygambaryň aýdan sözi. Ozal-da okyýansyň, jaýlyja oky. Bilmeýän bolsaň, öýüňde zeptde goý-da pähş et. Guşylar bar, bu mahal eşitjek, okyjak diýseň, Hudaýa şükür, nygmat kän. Ine, bu hakyldan geçdik. Deslapkysy näme boldy? Zähmeti az, sogaby kän. Ämener-Rasulu iki aýat, güne agşam okyp ber. Howlukmanja oky. Ikilenji sadaja hakyl. Imanyňda, wujudyňda bolsun, şi biziň dünýämizde ýaşaýşymyzda är-heleýiň arasynda, ene-ataň arasynda, ogul-gyzyň arasynda, malyňda-mülküňde, algy-bergiňde bir topar kynçylyklary bardyr, saňa agyr geçýändir, ýöne şo kynçylyk Hudaýyň ýanynda seniň üçin haýryň içindedir. Zenanaňdan, ärinden, ene-atasyndan ýöne itikläp, ýük ýaly edip gününi geçirip dur pahyr. Şol adam ýadyna salsyn, şo kynçylygy hiý bolmasa, inşallah kyýamat gün jennete girmegine sebep bolar. Gysgaça edip öwrüläýin, bir topar kynçylyklar bardyr, tamam seniň haýryňadyr, emma seň habaryň ýokdur. Beter ýüregiňe agram salma. Hä, hikmetdir, haýrym içindedir, inşa Allah diý, Hudaý arkaňda. Iki boldy. Zeýrenip durmaly däldir. Üçülenjisi mana hakyldyr. Eý ýaş oglanlar! Eý hajy dädeler! Eý jowan dostlar! Zindigiňizde är-heleýiň arasynda, ene-ataňyzyň arasynda, ýa öýlenjek bolýaň bir nefer saňa adaljak bolupdyr ýa adalypdyr şonuň arasynda ýüregiňde bir agyr dert bar, şony çözüp bileňak, häl edip başaraňak. Şony özüň çözjek bolup, huthory edip öz etiň özüň iýip günüň güýmama. Şo derdiňi bir alym, bir hakylly emin adam bilen geňeş. Gaýta aýdaýyn. Zindigide her kim özüne görä muşkili bolýa, biriniňki agyrrak. Şony hiç kime aýtmany, öz ýanyndan özi işine gitse-de, edarasyna gitse-de, bazaryna gitse-de, metjide gitse-de özi häl etjek bolup, içi bagryny ýakyp dargadyp barýa. 20 ýaşyňda o jüre bolsa 40 ýaşarsyň. 40 ýaşyňda 70 ýaşarsyň, sogaby-da ýok, binetije bolar. Muşkil bolsa, bir ynamly, alym, emin adama geňeş. Tarap saňa hakyl aýdyp bilmese-de, hiý bolmasa şoşa derdi aýdansoň ýüküň ýeňleýär. Derdiň bölüşen ýaly bolar. Telefon menen aýtsaň-da, huzury aýtsaň-da, özüň tanydyp aýtsaň-da, tanytman aýtsaň-da, içiňde dert saklap özüň çözjek bolup, özüň hal etjek bolup, heläk bolama, gadyryn bil aýdylýan hakylla. Geňeş bir alym, emin adam. Dördülenji hakyl. Her kim öz hakylyndan, zereňliginden razy bolan zaman bolupdyr. Ohoň, eý jemaatçylar! Eý ynsan! Biziň ulukan dört merhelämiz bardyr. Bir merhelämiz enemiziň göwresindedir. Enemiziň göwresinde. Allah Taala aýtýar, Fi zulumatin selas diýýär. Eneňiziň göwresinde üç garaňkylygyň içindediňiz diýýär. Ýagny enäň içi şekem, içiň içinde rehem, rehemiň içinde kiseýi abyň içindediň. Üç garaňkylygyň içindediň diýýär. Ynsanyň äwwelin merhelesi enesiniň göwresidir. Enäň içi, içiniň içinde-de rehem, oglan ýatakda, onuň içinde-de suw kisäň içinde. Bu äwwelki merhele. O merheläni geçirýär, ine ikilenji merhele, dünýäň merhelesine gelýär. Näçe merhelesi bar adamyň? Dört merhelesi bar. Biz şu mahal ikilenji merhelede. Üçülenji merhelämiz gabyr, barzah halatdyr. Dördülenji merhele, uly merhele kyýamat meýdandyr. Öwümizde biziň gabyr we ýagny barzah we kyýamat biziň öwümizde. Aham. Onuň munuň kefini gulak asyp dagy gabryň kyýamadyň ýakyp ahyrete gidagamaýlyň. Onuň munuň kefini hawa berjek bolup, owudarrak keplände, bir geňräk lugatlar aýdanda, Bi höwri geň adammykanmy diýip, ýa mahbaralardan eşidip, ýa öz oba-garaňda birinden eşidip, Hudaý pygambardan daş bolup, öwki iki merhelede boş gury baramaýly. Enemiziň göwresi ondan-a geçdik. Ikilenji ýagdaýymyz şu mahal. Öwde gabyr we soňra kyýamat ýagdaý öwümizde bardyr. Şu merhelelere amale salyh gerek gowulygyňy alyp gideýli. Geldik bäşilenji hakyla. Bäşilenji hakyl belkem gysgaja wagtda açyklap aýdyp bildim, çon maňa bireme wagt gerek. Onda-da çon wagt ýok gysgarak aýdaryn. Musulman adam geregini alar inşallah. Bir topar erkek adamlar gije-gündiz narahat-da men zenanamyň göwnüni tapyp bilmeýän diýip. Şerigat näme diýýär şoňa? Ýa bir topar zenanalar atan adamsynyň göwnüni tapyp bilenok. Ýok, aslan ogul-gyzlar bar. Ene-atasynyň göwnüni tapyp bilenok-da. Bar-ýok işleýänini berse-de razy däl-de ene-atalar. Näme etmeli muny? Elhamdülillah şerigatymyz bar. Allahy Züljelal aýdýar, Derhatda mes'uliýet gossy. Ýagny, Hamana zenanaň senden narahat-da. Palany ýaly däl, palanyň öýi ýaly däl, palanyň içersi ýaly däl, mydam narahat senden. Namazlygyň üstünde ýekeje özüň otur-da pikir et. We men şu zenanam barada, şu adamym barada, şu ene-atam barada Hudaýyň buýrugyny hany ýetirdimmi göreýin. Hudaýa şükür kemini goýmandyryn. Tamam boldy. Oň kefinden çüým indi narahat bolma. Mes'uliýet wezipäň bitirmedik bolsaň narahat bol. Emma wezipe bitirmeýän bolsaň narahat bol. Meselem şu mahal sadaja mysal aýdaýynda, meselem bir karment bar. Sagat dörtde öýüne gelýär. Sagat altyda bir gapyny kakýar, bar edarany aç meň işimi ýola sal diýse, şoň wezipesimi baryp ýola salmak. Wezipesi-hä däl. Ertir sara wagt gelýär-de. Mes'uliýeti-de ýok. Şunuň ýaly mysallary alla gidibeýin. Ene-ata ogul-gyz-da şeýle. Är-heleý-de şeýle. Oň göwnüni tapjak bolup özüňi ýykyp heläk edip ýörme. Hudaýyň buýran mes'ul boýnuňda goýan zady ýerine ýetir, Allaň ýanynda ýüzüň akdyr. Altylanjy hakyň. Eý Hajy däde! Eý ahun jan! Eý jowan oglan! Eý ýaşuly! Seniň ýanyňa gyzyň gelse, ogluň gelse, dosuň gelse, ýegen gelse, seň ýanyňda ýa jemagatyň biri gelip falanydan zeýrense, palany şeýtýä, palany şeýtýä, palany şeýtýä diýip aglap aýtsa-da, onuň kesine gyzma. Tarapyň sesini eşitmäkäm. Gaýta aýdaýyn. Eý, ahun jan! Eý, hajy däde! Eý, düşümli! Eý, sowatly! Eý, ulakan adam! Ýanymyza gyzymyz-da aglap gelse, oglumyz-da gelse, ýa jemagatyň biri gelse, ýa ýegenimiz ýa daýymyz gelse, şeýlemi, ozal özüm bilýärdim ony diýip kefi göterme. Tarapyň-da bir sesini eşit öwünçä. Tarapyň döwür aýtýan zady barmy gör. Onuň kefi bilen gyzyp yzyndan narahatçylyk bolamaz. Tarapyňda kefi ýok bolsa, tarapda çyndan bir biderek bolsa, aýtmaga manasy ýok bolsa, indi bir gürrüňi bir ýaňa elt. Neýinki tarapyň kefini eşitmäkäň gürrüň gyzdyryp turup alyp gitmeli bolsun. Ahyrky hakyl, ýedilenji. Ýedilenjisi, Eý, bazarda gezip beren dostlar! Hususan bazaryň içindäkiler. Hemmämizde Hudaýa şükür hemmäňizde özüne görä her kimiň bazary bar-da. Seniň ýanyňa algy-bergi pul diýip, ýa mamla etjek diýip, ýa mamla etjek diýip, ýa iki-üç günden puluňy bererin diýip, janyň-janyň ynanýan dosuň gelse, turup barýarka, Dostum, jan dostum diýip, dostlugymyz ýerimizde, ştaçyk ymza barmak basdy gitdi. Işiň gaýymla. O kyn görjekdä. Näme indi aramyz şeýle boldumy diýip, şyny gaýymlaýyly, kyn görse görsün. Ýa tarap, men sadarak aýdaýyn, özüme meňzeş bolansoň, tarap ahunjanmyşdyk-da. Ahunjan bolsa bolsun, hormatyny goý, syla o öz imanyň, oňa öz mähebbetiň, ol sogabyň alarsyň. Işiň mäkämle ýöne. Işiň gaýymla. Ýa ahun dälmişdik, bir gowja adammyşdyk. Ýa mesjide gatnaýanmyşdyk. Diňläň. Hezreti Omaryň ýanyna bir adam birini öwüpdir. Bir gowy adam, bir gowy adam diýip. Hezreti Omar aýdypdyr, Dur-da diýipdir. Şu metjide gatnap durşuny görüp höwri öwýäňmi diýipdir. Hawa diýipdir, beş wagt metjide barýar diýipdir. Hezreti Omar näme diýipdir? Metjide barýan bolsa, imanly adam diý diýipdir, gowy adam diýip öwme diýipdir. Gowy adam diýip öwjek bolsaň, ýa mamla edip görersiň, ýa mysafyrete gitip görersiň, ondan bäri öwme diýipdir. Metjide gatnaýar diýip, imanly adam diý, musulman adam diý, gowy adam diýip öwme diýipdir. Mamla etip gördüňmi diýipdir. Musafir etip gördüňmi diýipdir. Ine, ýedilenji hakyl näme boldy? Tarap gowy adam. Meselem, sadaja aýdýan, karyň özüni kepläp duran. I saňa iş düşüşipdir dämi ýa mamla etjek? Işiň gaýymla. Märekäň arasynda gürrüň berýär ahyryn diýip, ýöne geçirama. Barmak basdyr, şaýat tut, işiň gaýymla. Her kim bolsun tarap. Biziň şerigatymyz bar, Hudaý pygambarymyz bar işiň gaýymlamaly. Guda boljak bolsaň-da şeýle. Ha, ony diýip geçirme. Yzarla her kim bolsun tarap. Ine bir ýedi hakyl boldy. Azajyk amal sogaby kän Ämener Resuldyr. Birniçe kyn görýän zadyň bardyr içinde sen jennete girjegiňe sebepdir. Üçülenji onuň munuň kesine gulak asyp gabyr kyýamadyň ýakama. Dördülenjisi içiňde narahatyny aýlap hiç kime geňeşmäni heläk bolama. Bäşilenjisi mes'uliýet mukdarynça gussa iý. Göwün tapjak bolup ýykylyp galama. Altylanjy, bir neferiň kesini eşidip, bu bijiremişdi-gow diýip gyzma, tarapyň kesini eşitmeseň. Ýedilenjisi işiň mäkämle, tarap doganyň-da bolsa, dosuň-da bolsa, ahunjanyň-da bolsa. Ýa her kim bolsun. Ine ýedi hakylly. Indi üç zatda saýyl gaýsyny ýarym dagyga ýetirmän ýene üç däne-de bir tabşyrgy aýdaýyn, oň bilen tamam on kämil bolýar. Biri, ýaş oglanlar, Gadyr gije Allah üçin aýdýan. Heýwan uruşdyrmak musulmana gelişýän däldir. Ony gana bulaşdyryp, biri-birini dişledip, biri-birini ýaraladyp, adamyň tebigaty kabul etýän däldir. Gysgaça aýdaýyn, Allah saklasyn, heýwan uruşdyrmak üstüňe äpet ýagdyrýandyr. Bir. Ikilenjisi, men ýaşululardan bir islegim bar. Märekä çykansak, birki ýyl bäri şäheriň içinden we obalardan Ahunjan muşkilim bar diýip gelýär. Biz şony kim bilen açmaly? Biz kime aýtmaly şony? Geçen ýyl Gadyrda-da aýtdyk şony. Hudaý üçin aýdýan, her mähelläň ýaşululary, her mähelläň sowatlyllary, her mähelläň tähsilkerdeleri, her mähelläň uly korraklary, Hudaý üçin gaýrat ediň, her mähelläň muşkeli belli kimiň muşkeli bardyr, şo mähelle bilen çözülsin, hal bolsun. O pahyr dertli adam öz mähellesine hiç kime aýtmajak bolup, hamana ştat gelýär-de. Günde 20 nefer gelýär. Günde 20 neferiň muşkili näjele çözüldi? Indi bir gürrüň näme boldy? Özümden ulakan ýaşululardan, sowatlylardan, tähsilkerdelerden, hakyllylardan Allah üçin isleýän alty-ýedi nefer bol. Gorkýaňmy millet üstüňe çozarmyka diýip. Mahfije işle. Ogryn çäje alty-ýedi nefer oturdy, palanyň muşkilini näjire açaýyn diýip. Honça Hudaýyň ýanynda sogap gazanarsyň. Ine ahyrkyjasyny aýdaýyn, saglygyňyzdan çürim menden sowgat bolsun. Janyňyz sag saklajak bolsaňyz, kän maňa meýlisçilik gelmesin diýjek bolsaňyz, Kän dertleň öwüne geçjek bolsaňyz, güne agşam ýatjak bolaňyzda bir liwan suw, bir azajyk içine bal goşýaň, azajyk-da leýmu turş. Ýaltanýaňmy? Leýmu turş goşma, ýöne bal goş. Ýaltandyňmy? Ýöne suwuň özüni iç. Öwren şuňa, saglygyň uzaga gider. Gün agşam ýatjak bolaňda bir liwan suw, suwuň teýýar et. Sowaýan gaýnan suw, ýa galaýdan akan ýagyn suw, ýa-da ak mädeni. Agşam ýatjak bolaňda bir liwan, iki liwan iç. Suwuň teýýar et-de goý. Turan boýuň birki liwan suw iç. Saglygyň uzak gider, menden eşitdirmek. Ýa kän adam ýüregi darykýar. Ýüregi darygan wagtyň daruwa ýortma, suwa ýort. Ynha, Bismillahirrahmanirrahim. Ýa Nur, ýa Allah! Etýäň, suw içýäň. Iki sagat ýüregiň jaýlaşar. Ýüregim darykýar diýip daruwa ýortma, suwa ýort. Bir käse suw, Ýa Nur, ýa Allah! Hudaýa meň ýürek gysmamy aýyr diýdigi. Tüfetýäň şo suwa, içýäň. Bir sagat, iki sagat, üç sagat ýüregiň jaýlaşar. Ine bir-de ahyrkyja bizden size sowgat boldy. Allahy Züljelal dünýäňiz ahyratyňyz abat etsin. Jennetde mundan owadan oturmak hemmämize nesip etsin. Ötenleriňiziň ruhy şat bolup, galanlar yzzet imanda ýaşaň inşallah. Eziz Watanymyz emniýet amanlyk ýöräp, dünýe ahyr saadatden beýik Allah aýyrmasyn. Bir Alham üç Kulhuwallah okaýaýly. Hemmämiziň merhumlarymyz bar, ötenleň ruhuna bagş edip, il-gün eziz Watanymyza doga edeýli. Okaberiň. Doga edeýli. Okaberiň.